Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de taýlanan habarlar. Habarymyzdan 2022-nji ýylyň 7-nji sentýabrda sanyna Türkiýe Türkmenistanyny 50 milliard dollarlyk petrolçylyk işini amala aşyrdy. Türkmenistanyň prezidenti Liz Truss gutlady. Russiýa maýmyn mama keseline garşy waksina döretdi. Ronaldo Çempionlar Ligasy başlady. İlkinji duşuklar geçirilýär ýaly habarlar ýetirýär. Gelingini bolsa habarlarymyzda giňişleýin seredip geçelim. Türkiýe Türkmenistanyny 50 milliard dollarlyk petrolçylyk işini amala aşyrdy. Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasyndaky syýasy, ykdysady we medeni gatnaşyklar ýygyderli ösdirilýär. Iki ýurduň arasyndaky ykdysady gatnaşyklarda gurulşuk puwdugyna uly orun berilýär. Türkiýanyň ödürli gurulşuk kompaniýalary Türkmenistanda köp ýyllaryň dowamyny iri gurulşuk taslamalarynyň ençemesini durmuşa geçirdiler. Türk kompaniýalarynyň Türkmenistany amala aşyran petrolçylyk işleriniň möçberi 50 milliard dollara barabar boldy. Muny Türkiýe Respublikasynyň Sowda ministrliginiň ýaýradan maglumatlaryny görmek bolýar. Türkiýanyň petrolçylyk puwdugy 2022-nji ýylyň 7-nji aýyna taxminan 6 milliard dollar möçberini taslamalylar. Türk kompaniýalarynyň 1972-nji ýylyň iýul aýyndan käzirki wagtgacha amala aşyran petrolçylyk işleri 131 döwletde umumy bahasy 459,16 milliard dollar möçberini 11.293 taslama deň boldy. Bu görkezlerde öňdöligi Russiýa Federasiýasy bilen Türkmenistan eýleýär. Degişli döwürde Türk kompaniýalary Russiýada 95,14 milliard dollar möçberde dürli taslamalary durmuşa geçirdi. Türkmenistanda bolsa Türk gurulşuk kompaniýalarynyň amala aşyran taslamalarynyň möçberi 50 milliard dollara barabar boldy. Türk kompaniýalary köprek ýaşaýyş jaýlary we kabulhana toplumlaryny gurupdyr. Şeýle hem Türk işgörlerini awtomobil ýollary, tunel, köprü, sowda merkezleri we howa menziller ýaly taslamalar ananylypdyr. Soňky ýyllarda Türk şerketleri energetika puwdugynda hem ençeme taslamalary durmuşa geçiripdir. Türkmenistanyň prezidenti Liz Truss gutlady. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adyndan hanym Liz Trussy Beýik Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň Birleşen Paçalygynyň premier ministri wezipesine girişmek münasibetli tüýsürekden gutlady. Türkmenistan bilen Birleşen Paçalygyň arasynda ýola goýulan özara düşünmek, deň hukuklyk, ananşmak ýörelgilerine esaslanýan dostlukly gatnaşyklaryň bilelikdäki tägillerimiz arkaly halklarymyzyň rowşan geljegining behbidini mundan beýlekde ýygyderli ösdüriljekdigine ananmeler ýaryň diýip gutluk hatyna belenýär. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp, premier ministr Liz Trussy tüýsürekden berkjan saglyk, bagtyarlyk, Beýik Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň Birleşen Paçalygynyň güllep ösmegine gönükdirilen başlangyçlarynyň rowaşlyklara weselmegini arzu etdi. Russiýa maýmyn mama keseline garşy waksina döretdi. Russiýa Federasiýasynda maýmyn mama keseline garşy waksina işlenip düzüldi. Bu barada Russiýanyň Federal Lukmançylyk Biologiýa agentliginiň ýollaşyty habar berdi. Maýmyn mama wirusyna garşy dogry waksina işlenip düzüldi. Häzirki wagtda onuň klinikadan ozalky synaglary amala aşyrylýar diýip Veronika Skvortsova Günnogur ykdysady forumda eden çykyşyny belläp geçdi. Desläpki maglumatlara görä waksinanyň ýokary görüşüjilik we howpsuzlyk gadalaryny eýeligi belenildi. Bütün Dünya Saglyk Goruş Guramasynyň awgust aýynyň ahyryndaky maglumatyna laýyklykda tutuş dünýäde maýmyn mama keseline duçar bolanlaryň sany 50 000-den geçdi. Ronaldo Çempionlar Ligasy başlady. İlkinji duşuklar geçirildi. 20 möhsümden soňra dünýäniň ýyldys futbolçylarynyň Cristiano Ronaldo UEFA'nyň Çempionlar Ligasy badal galdy. Ronaldo'nun ýaşyl meýdançydaky esasy beseşi Lionel Messi Çempionlar Ligasynyň 19-njy möhsümine başlady. Häzirki wagtda Çempionlar Ligasynda iň köp çykyş eden derwezeban Iker Casillas ol bu ýarışda 21 möhsümde çykyş etdi. Ene ýokarda agzalyp geçilen käbir gyzykly maglumatlar bilen Çempionlar Ligasynyň nowatdaky möhsüm başlady. İlkinji duşuklar geçirildi. Messi, Neymar we Mbappé pasajer topary Juventus toparyny 2-1 hasabyna ýeňdi. Şeýle hem geçen ýylyň çempiony Real Madrid topary Celtic toparyny 3-0, Ukrainanyň Shakhtar topary Germaniýanyň Leipzig toparyny 4-1 we Angliýanyň Manchester City topary Sevilla toparyny 4-0 ýaly uly hasaplar bilen ýeňmek başardy.
35 gol geçiren en yaş futbolçu. Fransa'nın pasajı toparının ösüp baryan yılıday Kylian Mbappe Çempionlar Ligası'nda geçiren gollarının sanını 35'e yetirip, bu görkezece iyi olan en yaş futbolçu oldu. Olu toparın Juventus ile geçirilen duşuğunu 2 gol kim öz adını yazırdı. Ene mehriban müştoklar, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar yetişmeden şu günkü sanını size yetirmek isteyen habarlarımız uçlardan vardı. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Türkmenistanyň Azerbaýjan ykdysady gatnaşyklaryny berkedi. Türkmenistanyň raýatlaryna Türkiýe seýahatçylyk wizasyny resmileşdirmek üçin zerur bolan resmi namlar. Hataýyň ýürüýte wekiliniň Türkmenistana sapary. Pakistanyň ýoldaşlary Türkmenistanyň prezidentine hoşallyk bildirdi. Beýik Britaniýada teze hökümet düzüldi ýaly habarlary Atawatan Türkmenistany.com saýtymyzdan geňişlen okap bilersiňiz. Mehriban müştoklar, egerde biziň saýtymyzda ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Market'tan Atawatan Türkmenistan prilajeniyasini töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň indiki sanlaryna görüşýänçek hoşta bolun.